Türkmenistan'ın ilatynyň we ýaşaýyş gorunyň uşdan tutmaýady bu 17-27 dekabr aralygyna geçiriler. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri döwlet medeniýetine salgylanyp habar berýär. Uşdan tutmaýady bu Türkmenistanyň ilat sanyny we ýaşaýyş gor mümkinçiliklerini üstüne açar. Döwlet medeniýetine görä ilat ýadyby ýurdun demografik görkezjilerini, raýatlaryň ykdysady görkezjilerini, şol sanyny olaryň girdeji çeşmelerini, iş üçinçiligini, raýatlaryň bilim derejesini, etno-medeni görkezjilerini, raýatlaryň etniki gelip çykyşyny, dilini, ýaşaýyş mümkinçiliklerini we beýleki ýagdaýlary açyp görkezler. Türkmenistanda soňky gezek uşdan tutma ilat ýadyby 2012-nji ýylda geçirildi. Ýöne onuň netijeleri jemgyýetçilige aşkar edilmedi. Hasazol 2015-nji ýylda Türkmenistanyň Kronikasy öz çeşmelerine salgylanyp 10 ýyl ozal geçirilen ilat ýadybynyň netijeleri barada habar berdi. Jemgyýetçilige ma'lum edilmedik sanlary görä 2012-nji ýylda Türkmenistanda 4.751.120 adamyň ýaşaýanyny habar verildi. Şeýle-de 10 ýyl ozalky sanlary görä ilatyň 85,16 götürümli türkmenler, 5,18 götürümli özbekler, 5,11 götürümli ruslar, galan bölegini beýleki milletler emele getirýärdi. Azatlygyň çeşmeleri 2019-njy ýylyň maýyna Döwlet Statistika Komitetiniň geçiren ýapyk barlyklaryna salgylanyp 2008-2018-nji ýylar aralygyna 1.900.000 ogly türkmenistanlynyň ýurdu terk edenligini habar berdi. Has soňra 2020-nji ýylyň ýanwaryna türkmen häkimetleri beýtaraplyk konferensiýasyna bagyşlanan bir resmi web-saytyň üstü bilen Türkmenistanyň ilatynyň 6,12 million adamdan gowrakdygyny aýtdylar. Birleşen Milletler Guramasynyň durmuş ykdysady meseleleri boýunça departamentiniň dünýä ilaty boýunça 2019-njy ýyl üçin çap eden hasabatyna Türkmenistanyň ilatynyň sany 5.942.000 adam diýip çak edilýär. Hasabatda ma'lum bolşuna görä bu sanlar Türkmenistanyň 1995-nji ýylda geçirilen ilat ýazynyň netijeleri esasyna taýýarlanypdyr. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri 2021-nji ýylyň iýulyna ilat ýadygyny geçirjek döwlet edaralarynyň prezidentiň diwanyny hödürlemek üçin taýýarlanan desapy hasabatlaryna salgylanyp Türkmenistanyň ilatynyň 2,17-2,18 million adamy deň bolanyny habar berdiler. Çeşmeler ýurtda umumy ýaşaýyş şertleriniň pesa gaçmagy bilen baglykda ölüm derejesiniň ýokarlanmagy, önülgülük derejesiniň pesa gaçmagy, köpçülikliň migrasiýaly problemleri, ilat sanynyň ymykly peselmegine getiren esas sebäpleriň hataryny görkezdiler. Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gannasy Türkmenistanda erkekleriň ortaça ýaşyny 65, aýallaryň ortaça ýaşyny 72 diýip görkezýär. Ýurtda 2022-nji ýylyň 17-27 dekabr aralygyna uşdan tutma ilat ýadygyny geçirmek barada karar 2017-nji ýylyň 25-nji oktýabryna kabul edildi. Statistika baradaky Döwlet Komitetiniň başlygy Sylap Belbegow halk maslahatynyň 11-nji fevralda geçirilen nowatdan daşary mejlisiniň neden çykyşyna geçen ýylyň 17-27 dekabr aralygyna sanly tehnologiýalar ulanmak arkaly synaglaýyn ilat ýadygynyň geçirilendigini aýtdy. Ýöne Statistika Komiteti synaglaýyn ilat ýadygynyň netijeleri barada galy berse-de, ilat ýadygy geçirilerine ulanan sanly tehnologiýalar barada başga jekmejeklik ma'lum etmedi. Hasazol Orient neşri Türkmenistanda geçiriljek uşdan tutma ilat ýadygyna ulanylmagy göz öňünde tutulýan sap sany wagtly sany taslama barada habar berdi.